Assalamu alaykum mehman vatandaşlar, ezileşler. Bakı itara Türkmenistan devletimizi bir acayip zaman. Elbette şöyle zamanın sakasını hormatly prezidentimiz milli liderimiz devlet adam şurası devlet dışıları hassa rivaj alya. Ana bu konu neydi vatandaşlar, hormatly ileşlerimiz dediğim ihmallarımız Türkmenistan devletimizin ahir vilayetinin faras etrafını has taqiyi Qaqşağımızın Gülbahar Necemi'nin devleti o joğunnu perdenin şeye derece yetirin elinin ayasından ötürüp bölünün ak yağını yedirin mehriban yana tanın jiyer bende xlas şanı musulman toyu ve jay toyu giyinen toylanıyor. Edemi ihmalasının hemme jenler toyların ağzından galibiyette de öz adımızın şuun kuşoğukunu toy kanserine hoş gelipsiniz, sapan gelipsiniz yetimeli. Ya
Bunu bolsa Usat eder sağına yetsermez ve sevgili bağışımız Eldar Ahmedov yerine etirim. Şoň şuna mehdi doğun varnaşlar, ehli goňşularma sizin hemme jeňydy tans peýda aşamda görmek üçin sonra näme tans edýäs, goňşumy şahatlyga seyretdirýäs. Şunumuzda enatanyň öňünde iň mukaddes bolşlaryň biri perdendiňi musulman hatyna goşmak. Musulman toyun toylap bermek. Bu günü şeýle ulubat, şeýle ajaýyp bat hormatly enatamy ýeseretdi. Elbetde şu enata mukaddesine sarpa oýup gelen edim mehmanlarymyz bolsa, tans peýdanşama tans edýär ýene bir ýola mehmanlar sizin hemme jatan peýdanşama şaýar. İnsan ömrü ziyadedir, ziyattır. Yaxşı niyet bilen, yaxşı peýil bilen. Aqbalar soğulma, yada kıvaptır. Yaxşı niyet bilen, yaxşı peýil bilen. Serdem adam yaxşı pikir gaýnasyn, çünkü yaxşı niyet yarım döwletdir. Dünýä iýlenler, ehli gowluklar yaxşı niyet bilen, yaxşı peýil bilen. Durmuşda yetirmese kişiyin alkışın diýenler peýlim bolsun ýollaşyň. Çünkü insan gadanýanlar hormatyn yaxşı niyet bilen, yaxşı peýil bilen. Söýüm çağanyňy söýmekden arma. Seherler oýunyp öpüň orsalym. Elle tutturup bullokan alma, pata berip uzup ýollara salym. Gorkma, olar näçe gaşa gitsedi, gelerler eşitse çağırýanyňy. Ýöne bir dilegim gaýgy bilen gussady, oňotdygy ünlän çağıranyňy. Seýnan çağanyňy işe gumranmy? Ýa-da onuň etýän işi galatmy? Her gaýsy bolsa da dymman adamlar siz öz söýüňizi bolun galaply. Elbetde özüň 35 ýaş ömrüni Türkmen halkyna könülmejek serpa ýapan şahyrymyz Gurbanalar Ediýew şeýle ajaýyp setirler bilen davranyň şahtyny şu gün dowam edýär. Gün noksa howlup günüm ýaşanlar. Gün ýaşa gysynyp günüm dogurna. Başdyşda howlup ýarym gelerne. Ya düştü kıskanıp Thomas düşörünü. Thomas düştü yeni büyüdü araşıp. Ay günden geçeni duymadım gayta. Bir vurfum navadım şan faşı yeni.
bir görsem özümüm çağdaş atam. Duşanma elinde şenme araşıp, yevşenme kovulup şenme elinde, yevşenme elinde bayra dırmaşıp, gözüm dikip belentlerden belendi. Ertesi yine de iyice kovulup, ay günün geçen duymadım kete. Bir görsem bir kıydın çağdaş ene, yine de bir oğlum çağdaş atam. Ay doğrunu pensiyama kıskanıp, her köpüğün recelep kıskanıp, pensiyam bilen son karaşıp dana, ağzım karna derse baraya şoğu. Artıklan herisine bir soğuk alıp, ay bunun için duymadım kete. Bir görsem, oğlanın den yar bizin, 10 oğul, 40 artık, 40 büyü ata. Aklaşanın bak toyunu şeyle acayip toyda var ama doğam olsun. Gelineceğin vardır ya, boldu deyiptir, boldu deyip. Sen şu gelineceğin acayip tansa var, tansayını sağlar. Kardeş